Assalomu alaykum. Bugun podkastimizning keyingi soni Orzubek Bahadev bilan bo'lib o'tadi. Bu kishim maktabimizda birinchi marta 1400+ SAT ballini qo'lga kiritgan. Biz u bilan bugun tanishib suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Salom. O'zingizni tanishtirib o'tsangiz. İsmim Orzubek Bahadirov. Xalqaro tumanlik Sassoshilgan maktabni 9-sinf o'quvchisiman. Shu aytib o'tgandek, SAT'dan birinchi marta 1400+ natijani maktabda olganman. Xo'p, o'zi umuman SAT deganda hamma matematikani tushunishi kerak. Lekin ko'pchilik aytadi SATni matematikasi emas, ingliz tilisi qiyin deb. SAT o'zi matematika uchun sertifikatmi yoki ingliz tili uchun? O'zi SAT Scholastic Aptitude Test Amerika universitetlarına, umuman jahon universitetlarına girish uchun topshiriladigan test. Uni 2 sectioni bor, ya'ni 2 qismi bor. Birinchisi ingliz tili, ikkinchisi matematika. İkisi ham o'zining yarasha qiyinchiliklari bor, lekin bizning davlatda, o'sha Osiyo davlatlarida ingliz tili skilllik atadi talablari o'quvchilari. Chunki Osiyo davlatlarini matematika fani chuqur o'rgatilganligi uchun ularni natijalari matematika qismida baland chiqadi. Balkim Yevropa yoki Amerika davlatlarida o'z ona tillari ingliz tili bo'lgani uchun ham ingliz tili aniqlab bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Keyin sizning fikringizcha shu ta'lim sohasida turli sertifikatlar bor va ular inson aktiv qobiliyatini o'lchab berish uchun, baholash uchun ishlatiladi. Ular hamma insonni hamma jihatlarini ochib berib biladimi yoki bu insonning o'zini vaziyatini bog'liqmi? Savolni tushundim. Ba'zi testlar bor, masalan, milliy sertifikat, Economist SAT, IELTS. Buni ko'p holatlarda faqat universitetlarga girish ya o'quvchini shu fan bo'yicha salohiyatini ko'rish uchun topshiriladi. Lekin bu sertifikat bo'lmadi degani ya bu sertifikatlardan yaxshi natija olarmadi degani yaxshi bilmaydi degani emas. Ba'zi holatlarda omad yoki tushkunlikka tushib qolishi mumkin o'quvchi. Shuning uchun bu sertifikatlarni natijasi insonni bilimini o'lchab bermaydi. Bu gap bilan masalan sertifikatlarda pastroq botishdan uchun tushkunlikka tushishyaptimi yo'q? Siz o'zingiz bilagingizni faqat o'zingiz shu vaziyatlarga qarab namoyon etib bilasiz, sertifikatlar uncha test baholab bermasligi mumkin. Xo'p, endi akademik ta'limdan sal yiroqlashib adabiyotga o'tamiz. Sevimli kino aktyor va kitobingizni aytib bersangiz. Qiyin savollardan birisi. Nechun desa, aktyorlarni ko'pchilarini yaxshi ko'raman, kinolarni o'zlarini hamma filmlarni tomosha etib turaman. 2 aktyorni aytishim mumkin. Ham Gollivud, ham Bollivuddan. Gollivuddan yaxshi ko'rgan aktyorim Tom Cruise. Nechun desa, ilmiy fantastik filmlari faqat oddiy bo'lishi mumkin emas voqealar emas, balki ilm faniga doir va texnologiyalarga doir bir kinolar yaratadi. Misol uchun Uddalab bo'lmas topshiriq 8 chiqdi. Tushkunali dedim, zo'r kino. Keyin Bollivuddan sal yiroqlashamiz, action movie'larda Shohrux Xon yoqadi. Hind aktyori. Ba'zi vaqtlarda jangari filmlar ham yoqtiraman, ma'noli triller, lekin ba'zi vaqtlarda ham shodlik, quvonch bag'ishlaydigan filmlar komediya va drama hisoblanadi. Shuning uchun ba'zi vaqtlarda Shohrux Xonning filmlarini tomosha etib turaman. Hozir aytdingiz, Tom Cruise va Shohrux Xon. Ularni ikkisini birlashtirib turuvchi jihat menimcha neden topib bilasiz shu jihatni? Masalan, Tom Cruise ham yoqadi, Shohrux Xon ham yoqadi. Bollivud bilan Gollivud ikkisini umumlashtirib turuvchi bir o'zgacha jihatlar bormi siz yoqada? Ular o'z sohasi bo'yicha eng yaxshi filmlarni biladilar ishlab va tomoshabinlarga yetkazib. Masalan, eng yaxshi komediya va dramani uyg'unlashtirib bilgan aktyor Shohrux Xon. Ya'ni kino ko'rgan vaqtimiz ham biza Shohrux Xonning filmlarida komediya va drama uyg'unlik ko'rsatishimiz mumkin. Filmlarni aynan hamma yoshlar uchun mosligi va
bizani güldürüp, bizani kalbimizni egelleşi Şahrukh Xan'ın üstün tarafı. Endi Tom Cruise'a geladigan bolsak, o ham öz sahası boyunca yetekçi aktyor hisoblanadi. Jangari va triller janrlarında, ilmiy fantastik janrlarda Tom Cruise'ni bilan Shahrukh Khan'ni o'xshashlik jihatida men o'z sohalarında eng yetakchi aktyor bo'lib atsam bo'lar. Xo'p, o'zi kino deganda umuman, nimani tushunasiz? Ta'limmi bu yoki, insonni o'ziga tortuvchi manipulyator, qanday lavha deb o'ylaysiz? Eee, O'zi kino toza kelib kelgan janrlardan biri hisoblanadi. Nechun desa, kinotasmalar va videokameralar bo'lmasdan əlli kino sohasi bo'lmagan Teatr bu. teatr bo'lgan. Shuning uchun kino hamma kinolar tarbiyali va bizada muhim iz qoldirib biladi deb o'ylayman. Lekin kino degan vaqti insonni tarbiya va insonni his-tuyg'ularini rivojlantiruvchi va insonni qalbına kirib boruvchi narsani tushunamiz. Lekin shunday filmlar bor, o'zini tortib qo'yadi, dim keraksiz voqealar bilan yoki biz umuman ishdan olmaymiz u kinolardan. Iloji boricha kino ko'rgan vaqtimizda bizani kino ko'rishga bo'lgan muhabbatimizni, ishtiyoqimizni oshirish uchun yaxshi filmlarni tomosha etishimiz kerak. Kitob o'qib turasizsa, kitob o'qigan vaqtda masalan, kitob asoslangan filmlar ham suratga olinganda, shu yerda birinchi kitobni o'qish kerakmi yo film ko'rish kerakmi? Aytsakim, masalan kitobni o'qisangiz, qog'ozda uni, masalan aktyorlar uni keragidan ham ortiq ta'sirlatib, sizga yetib borish uchun, eee, effektlar qo'shib chiqarib berishlari mumkin. Lekin shu baribir kitob, nostalgiya bo'lib qoladimi yoki birinchi kinoni ko'rib keyin kitob o'qish kerakmi? Qiziqarli savol. Men javobim paradoksal bo'ladi deb o'ylab turibman. Nechun desa, shunday bir asarlar bor, dim yaxshi asar va hamma o'qishi kerak bo'lgan asarlar, lekin bu asar asosida ishlangan filmlar hech narsani arzimaydi. Lekin shunday bir kinolar bor, hattoki kitobindan ham yuqori darajada insonda chuqur iz qoldirib qo'ygan kinolar bor. Masalan, "Cho'qintirgan ota" filmini oladigan bo'lsak, Mario Puzo yozgan vaqti u asar unchalik mashhur emas edi va odamlar kam o'qiyadi. Lekin uni Francis Ford Coppola tomonidan 72-yilda filmi chiqqandan keyin u kitob ham mashhur bo'lib ketdi, hamdasa kinolar ham tomosha etdilar va insonlar filmini ko'rib turib, kitobini ham o'qish ishtiyoqlari oshdi. Lekin ba'zi bir filmlar bor, kitob asosida ishlangan. Masalan, endi yomon demayman, lekin Shaytanat filmi bor. Tahir Malikni Shaytanat asari asosida. Tahir Malikni o'zi ham aytgan, shu filmlarni ishlashini rozi bo'lganimdan pushaymonman. Endi yomonlashmasdan, lekin shunday kinolar bor, kitoblarni ko'ra shu kinolarni ko'rish kerak, lekin shunday kitoblar bor, kinosidan ko'ra shu kitobni o'qish kerak. Zo'r javob bo'ldi. Hozir aytib o'tdingiz, "Cho'qintiran ota" deb. Shu ushbu film, jamiyatni qaysi hislatlarini ochib berib biladi sizncha? O'zi Cho'qintirilgan ota Mario Puzo tomonidan yozilgan asar hisoblanadi. Keyin 72-yilda Ford Coppola uni kinoga ishlagan. Marlon Brando va Al Pacino obrazida eng yaxshi film nominatsiyasida 3 ta Oskar mukofotini qo'lga kiritgan. Film dim o'chmas iz qoldirgan tomoshabinlar atrofimda, hamdasa kinolarni baholash saytimda ham 2-o'rinda turadi. Film o'chmas iz qoldirgan lala tomoshabinlar qalbimda aynan ota-bolani bir-birine bo'lgan munosabati, otani bolasini bergan tarbiyalari va bolani otasi sababli o'zgarib ketib, otasine bo'lgan muhabbatini oshkorlatishi jamiyatda ota va bolani o'rtasidagi munosabatlarni yaxshilaydi deb o'ylayman. Va yana ko'p his-tuyg'ularni olishimiz mumkin filmdan, lekin asosiysi biza oilani qadrlashga o'rganamiz film ko'rgandan keyin. Chunki asosiy g'oya nima? Oila birinchi o'rinda turadi degan slogan atrofida. Hozir asosiy o'rinda oilani qo'yishimiz kerak dedingiz. Lekin ikkinchi o'rinlarda masalan shu cho'qintirgan otani o'zi, hammani, qonun bo'yicha harakat etishga da'vat etadi, lekin o'zi, qaysidir ma'noda orqa eshikdan o'zi ish bitiradi. Bu noqonuniy yo'llardan. Bu bizani, miyamizning zaharlashi mumkin emasmi?
Doğru. Näme bolup atkanda mafia hakynda film. Lekin çöküntüriň ýatany ýagşylap bize bitirmeýin görsek, tez-tez görüş hareket etmeýin, astan düşünüp görsek, çöküntüriň ýatany aýnan ýawuz mafia sifatynda emas, belki ýakşy turmuş ortagy, ýakşy ata, ýakşy farzand sifatynda görüşimiz mümkin. Belkim ýawuz dep iz kaldyrşy mümkin tamaşabiň ortasynda, lekin eğer kinany düşünüp görseýiz-de öňde fikir tugunmy. Kitap okuyan adamını hafly adam diýiller. Mesela şu çok bir näseni biladi, hayatyny özetip beradi, atrafyny özetip beradi. Şunun karesiz ya o hafly şu kitap sahasynda hafly boluş neçälik muhim dep biles? Doğru. Kitap okuyan adam hafly adam dep bilse bolady. Näçe dese bu uýganýan adam dep köçmän manada aýtsak bolady. Näçe dese kitap insan uýganyşyna sebäp bolady. Eee, Käsip kitapny okup ge özüňizni hakyky alam, jemgyýetde orny bar insan dep hysap başlaňyz. mm, 1984 eserinde. Men bu eserni okup doğrusy hursand bolanman. Näçe dese bu eserdi jemgyýet kyn, hatta fikirleş arkaly adam kamaka düşüp öldürilişi mümkin. Şu eserini okandan keyin men indi olap garanda şükür etkenmen diýine de ýaşap durmanym. Hop, kaýsy kitap size iň addi lekin hayatyňyzy özgertirişe ýardam beren gaýany berýär? Eee, George Orwell'ın Malhan eseri. O eser köpçülik haýwanlar hakynda we fermer hakynda dep biledi. Lekin umman ünde emas. Şu eserini okandan keyin nima diýdi? Jemgyýetde her bir insanyň orny boluşy, lekin bäzi bir insanlar orny o derejede bolmasam, lekin ýukary gösterişini açyp berdi. Hop, keyin şunday kitap ýa-ki şu kitapyň içindäki wagya barmy? Käski siz ony hayatyňyzda iň realistik satyrlar, metn dep bilesiz. Kitap, käsdir kitap? Fyodor Dostoyevskiýni Cinayet we Ceza eserinde Raskolnikov kämpirini öldürýärdiňi wagtyndy jaraýan. Şu ýerini özü 2 bet, 3 betde tesvirlenýän öldüriliş hakynda, lekin şu jaraýanyň içinde bolgandy iksatken ben şu 3 betini okan wagty. Bu yazgıçyny maharat edip oýlaýsmy ýa şu yazgıçynyň maharatyna baglykmy mundi halatlar ýa-ki muny ýazyp duran mawzusyny özäňizmi baglyk tartyp bilenmi özüne daglyna? Ikkisi hem. Mevzuam optimal, näçe dese bäzi bir hyslatlary Raskolnikovna okşap gitedi özüme. Keyin ikincisi Dostoyevskiýni bädii wasytalar arkaly tesvirleşi insany özüne çelp etip, huddy realistik diýilen. Hop. Sizde bu Dostoyevskiýni eserleri köp insanyny fikirleşine, oňyna, ruhyhatyna täsir eden eserler-de bulany okup köp adamlar özüni öldürüp berşeçen baram. Siz mesela şu Martin Eden'in okumanlaryski Cinayet we Ceza şuna okşayan kitaplardan ki özüňizde bir şu wagtça sezmeýän lekin keyin sezip galan bir fobiya, korku peýda bolganmy? Meselem no hazırki zaman rowajlanyp barýar, dogry bu zor. Lekin bunu rowajlanýandyram teňen ikinji tamandy bärebir ýaman taraplaryny da kop başlamammy siz diýme şuny. Agyr eserler okup. Doğru. Agyr eser, doğru. Cinayet we Ceza
Özü Dostoyevskiyni hamma eseri shunday. İnsan stres almasa o kitap tushunmagan bo'ladi. Men ko'proq Martin Edenni odamman. Nechun desa, o'zi Martin Edenda sindrom bor. Ya'ni jamiyatda o'z o'rnini topish yo'lida inson qurbon etishi o'zgalarni fikr tuyg'ularini. Men shu Martin Edenni hamman stressni va qo'rqib ham qolganman. Nechun desa u Martin Edenni harakat etib turganini, hatto shunday qiynalib ham ishlab, ham yozuvchi bo'lishga harakat etib turganini, o'zini yaxshi ko'rgan, demak tezda harakat etib buni erishish uchun. Men bunday o'ylab qaraganda, bunday odam bo'laolmas ekanman, afsuslanganman. Nechun desa, Martin Eden o'zi kasal yaratilgan personaj. Xo'p. Eee, siz, tez-tez kitob o'qib turasiz, to'g'rimi? Akademik, ta'lim ham qiziqasiz. Eee, masalan, 10 yildan keyin siz, mashhur bo'lib ketdingiz. Qaysidir ta'lim sohasida yoki adabiyot sohasida. Bu sizni kim deb, tanishlarini xohlardingiz? Kasb bo'yichami yo? Kasb ixtiyoriy. Kasb bo'yicha bo'lishi mumkin, insoniy jihatlar bilan tasvirlab berishingiz mumkin. Eee, iloji boricha 10 yildan keyin jamiyat meni jamiyatni uyg'otgan inson deb bilishini xohlayman. Nechun desa, men jadidlar haqida ko'p o'rganganman va ularni jadidchilik harakatlari, quloqlashtirish davri va iloji boricha yana shu jadidchilik davrida yana xalqni yanada uyg'otishni xohlayman va meni bilganlarimdan yangi davrda jadid deb bilishlarni xohlayman. Bir qiyin bo'ladi, lekin, bilaman, hozirgi zamonda yoshlar albatta bu 3-chi renessansni ham, yangi jadidlarni ham yaratadilar. O'zbekistonni, deyarli dunyoga tanitadilar. Aholini uyg'otadilar. Albatta, sen bu yo'lda, bizlar ham sherikmiz. Omad tilaymiz. Keyingi savolimiz. Siz, kino ko'rasiz, musiqa eshitib turasizmi? Musiqa eshitasiz. Sizda shunday bir holat bo'lsa, bir oy faqat birdana kinoni soundtrackini eshitishingiz kerak. Qaysi kino bo'ladi u? O'zi asosan musiqamiz, ya'ni qo'shiqchilar tomonidan aytiladigan musiqa emas, balki bastalanganlarni yaxshi ko'raman. Ko'p soundtracklarni bilaman. Mashhur va o'zim aytadigan Cho'qintirgan otani va Interstellar'ni soundtracki, lekin ko'proq Interstellar'ni soundtracki manga yoqadi. Hans Zimmer tomonidan bastalangan. Agarda menda bir oy faqat bir shu soundtrackni eshitish imkoniyati bo'lganda, Interstellar Hans Zimmer tanlayman. Xo'p. Shunday holat bo'ldi sizda, $1,000,000 berdilar sizga. Katta summa, $1,000,000. Bundan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Shunga yaqin summada pul berdilar sizga. Qaysi soha investitsiya etgan bo'larsiz? Tibbiyot sohasini. Nechun desa, albatta, hamisha birinchi o'rinda sog'liq turadi. Insonning sog'ligi bo'lsa, keyin pul, ilm hammasini egallasa oladi. Agarda $1,000,000 bo'lganda, aynan tibbiyot sohasini insonlarni davolanish uchun sarflagan bo'lardim. Nechun masalan ta'lim emas? Nechun desa ta'lim, bilamiz, hozir iqtidorli yoshlar ko'p, lekin ular oilalari ular farzandlarini ta'minlab bilmasliklari mumkin-da. Shularga yordam bersak bo'lmaydi? Aytib o'tgandek, baribir sog'liq bo'lmasa, o'quvchini sog'ligi yo o'qituvchini, jamiyatda insonni sog'ligi bo'lmasa, u jamiyatga umuman foyda keltirib bilmaydi. Pul, ilm hammasi topiladigan narsa. Masalan, shunday insonlar bor, nogiron deymiz, masalan, imkoniyati cheklangan insonlar bor, lekin aqlli. Agarda biza shunday insonlarga, ya'ni talantli, o'zini ishongan, ilmli insonlarga tibbiyot orqali yordam ko'rsak, balkim ular hozirgi intellektidan ham rivojlanib, jamiyatga ko'proq hissa ko'rsashi mumkin. To'g'ri, ba'zi bir kam ta'minlangan oilalar ham sarflash kerak, lekin baribir sog'liq bo'lmasa, hech narsaga erishib bo'lmaydi. Xo'p, kitoblarni,
2 ýyl okusa bolardan meselem bir kitapny bir mert okuydylardan şunu teşekkür ederim. Men onu alajakym alyp boldum. Indi bu kitap ma başga söz berip bilmeýärdi. Keyin ikinji defa har tez okup durar. Şu bir kitapy kaýta okup durardy. Keyin o har okuganda taza özüne ýeňi näse aşy mümkin. Yani şuna sizin fikriňiz näçik mesela? Bir okuyan kitabımızı wagtly ötüp ýene bir okusak, biziň tässuratlarymyzdan güýçli bolady. Ýene köprak näse his duýgula alamyz. Meselem menden bolan Malhan eserini 4-nji sınıf wagtym okanman. Lekin meselem 9-njy sınıf wagtym, meselem bir aýla elde ýene okup çykdym we tässuratlarym başgasy boldy. Bäzide insanyň ömrü çarkaly onu düşünede o nerseleri aşyp barady. Evvel düşünmeýän nerselerine ýakşy etibar bilen karap, onu his etip başlaýdy. Wagt ötken saýyn bize bir näme bar şimdi? Bakalım ne diýimiz. Tragediýalar komediýa, komediýalar tragediýadan addaýar. Şuning üçin belkim bize bir wagtlary ýyglap okuyan kitapymız wagt ötkeni saýyn bize onu gülüp okuşymyz mümkin. Ya gülüp okuyan kitapymız aslında meselem satirik, yani şu gülgi arkaly bizeni demek adatlarymyzy gösterýär bolşy mümkin. Eň sevip okuýan kitapyňyz kaýsy? Indi kitaplar köp, lekin tanlaş gerek bolsa, Jack London'ny Martini diýen kitap. Martini kitap. Hop. Ýene bir taryhy şahsyslary öteden bolsak, bizde şunday weziyet bar. Keski dasturxan. 3 tane taryhy şahs ýa-ki şu 21-nji asyrda zamanawy şahslardan 3 tasyny tanlaşyňyz gerek. Kimläni keski wagata çakyran bolarys? Kyn sagaal men üçin näse ýakşy görýän we hurmat etdiğim insanlar köp dünýäde, bütün alamda. Lekin tanlaş gerek bolsa, elbetde birinçi İslam Kerimow bolady. Birinçi ýurtbaşymyz we birinçi prezidentimiz. Özüne kitaplarym bar. Yüksek Medeniyet İngilizce sunam. Bäzi ýerlerini okup çykkanman. Hurmat etdiğim İslam Kerimowny we birinçi insan elbetde İslam Kerimow bolady. Keyin ikinci insan belki men hemme ýaman görüp galaşym mümkin azy ýa meni fikirleşime karşıtlarym lekin özüm fikrimi bildirejekmen bu Adolf Hitler. Hitlerni dogry bizani faşizm we şunday näler sebäple bizani demek döwletimizde inçe adamlar kyrylışyna sebäp bolgan ikinji Jahan uruşy wagty. Lekin meni Hitlerni özüne karakteri we nälerini, özüne his-duýgularyny Ýawuz Daha diýen kitapda okup çykkanman. Birinçi kısmında. Lekin Hitlerge bolan karaşym özgerýän. Belki adamlara galat edip tüýleşi mümkin, lekin ikinci adam Hitler bolan. Keyin üçüncü adama ýerden bolsak, keyin sagaal şu oýlanyşdy. Benim wagtyňyz mı? Ötkür Haşimow. Keraşim kitaplary köp okuýsy. Keyin bäzi maglumatlar, statistika köp ýyllar dowamında en köp satylgan eserleri we Özbekistanda kitaphanalaryny bolan kitaphanlara kitap okuş boýunça muhabbetini we ýykamyny aşyran bir ýazgıçy hysaplanyp Ötkür Haşimow. Eserlerini okanman. Meselem Düşse Keçgümürler, Çiçek 2-5. Adamlar şu kitaplarını okandan keyin adamlar şu Stüýlaryň başga keyin dünýä başgasy karap başlaýdylar. Özümden şunday bar. Ötkür Haşimow kitaplarını okup şunday fikirleşim özgäri. Hop. Keyin bu mektebe Hanka İmam Mektebi'ne tapşyran storum. Test tapşyryp girensiz. Buna kim sebäpçi bolmaly? Birok kimler tavsiýe berýärmi ýa-ki özüňiz izlenip okanmyz? Men bu mektepde 37-nji mektepde okanman. Bu mektebimizde matematika, fizika, ixtisaslaşdyrylgan mektep edi. Keyin bu mektep açylgandan meni ata-anam haberdar etken. Yani şunday mektep açylýardy, tapşyryk gör, bilimiňi sinap diýerler. Özü köp akademik ýutuklarıma ata-anam sebäpçi. Meni kolap kuwatlap, maňa şans bildirip
şu netijelerni alışıma yordam berýärler. Ata-anam maslahat berýän. Esasen atam tapşyryk gör, bilimiňi synap hemdese bu mektep men pikgenimdek derejede ýakşy mektep bolup çykdy we men pursatly. Hop, şu bu mektep auditoriýasyna gelenden keyin sizin birinçi sezgen özgerişiz awalki mektebiňiň üstünçi haty bolşy gerekmi? Masalan şu kaýsy bolan şu masalan? Äwelki mektebimde dogrusu okuşa kızykşy bolan, okuşa kızykşy bolan ballar kemedi. Ular fakat bäzi bir gereksiz nerseler bilen şugullanardylar. Lekin bu mektepde hemme okuwçy diýerli öz okuşy bilen bänt we her kaýsynyň özüne ýakşy görýän sahasy bar we şu sahalarda özüne ýaraşy hareket edip durýarlar. Mektebe gelenimden keyin birinçi sezgen nersem hemme okuwçy tälim we intilişi argy mektebime karaganda güýçlü we ýakşy. Okuş we fakat okuş diýär. Hop, bere gelenden keyin eň aktiv ustaz kim dep bilesiz? Jan güýdürip mektep üçin hareket eden. Kıyın soňa dogrusu näçe desem mektebimizde her bir okuwçy öz farzandine karap ders beredi. Bilim öýrederler. Eğer ma tanlaş imkaniýaty berlendi, Ümit ustaz, ana tili we edebiyat ustazy. Men şunu desem, Ümit ustazynyň derslerinde siz edebiyata bolan muhabbetiňizni aşyryşyňyz mümkin. Demek edebiyat we ýazgıçylaryny düşündirip berişleri siz edebiyata bolan mehrimni ýoýatdy. Hop. Uşbu hanka mektebimiz ne daha aýtyp ötdiňiz. Okuwçylar hemmesi fakat okuş bilen bänt bolady dep. Hazır mektebimizde kabul asyp turupdy bilemiz. Şu başga mekteplerden biziň mektebimizden 3 tane iň ketde farkyny aýtyp beриň. Şu başga mektepdeki darla ballar biziň mektebimize testine imtahan tapşyryş üçin. Ýakşy soňal. Näçe desem mektebimizde köp okuwçylar tapşyryk tutdy we köp okuwçylar halan tapşyrmy öýlenip tutdylar. Neçik mektepdeki hakymda. Lekin men her bir okuwçyma maslahat beremän bu mektebe gelip okuşyny. Meselem birinçi sebäpde mektepni demek okuwçylaryna aýdyş mümkin. Her bir okuwçy şu fan boýunça öz okuwçysynda eýnen biziň mektepde hemme okuwçy diýerli muhabbat uýgatyp biledi. Özüne fan ýakşy görüp meselem men demek edebiyatymça kyzykmaýanym mektebe gemesim belli. Lekin gelip biziň mektebe gelmek edebiyat kitaplar okup edebiyata bolan kyzykşym arkan. Birinçi sebäp ustazlar we ikinci sebäp bu atmosfera. Yani biziň mektepde hemme demek okuşa hareket edip durany, meselem kütüphanalar ya her hafta ötürlerden zekavat musabakalar, oýunlary umman okuşa kyzykmaýan okuwçynam kyzykşyny ýatyşy mümkin. Yani ular zekawata katnaşyp we kütüphanada köp kitap okup körüklerle olarak katnaşyp we biziň mektep atmosferasynda özüni artykça kysatmaslyk üçin hareket edip ýaşy insan boluşa hareket etediler. Keyin üçüncü sebäp rowajlanýan tehnologiýalar mektebimizde. Meselem bäzi bir mektepler bar kuruluş tamamlan we şarait tamamlan säl kawak. Lekin biziň mektebimizde rowajlanýan tehnologiýalar, elektron doska we fizika we kimya, biologiýa fanlarynda barcha jyhazlar bilen täminlenýän. Sport zal we şuna okşaş her bir demek fanlarny rowajlanyş fanlaryny okutuşda gerek bolan her bir nerseler biziň mektebimizde ýeterli we bar. Hop, birinci sınıfta tapşyryp ötdiniz? 7-nji sınıfdagym. Şunda 2 ýyldan bana biziň mektepde okuýsyz. Şu hazır 3 ýyl. 3 ýyldan bana özüňiz bir de alan hayaty hulasanyňyz we şu 9-njy klassgacha gelince meselem hayatda bir kynçylyklar ötdiniz-mi? Meselem bu SAT tapşyrajak wagtda, ALES tapşyrajak wagtda özüne albatta kynçylyklar bolady. Şulardan ötgensiz keyin aloý mamma boşunky ýaş özüňizni hemme wagt çatyp
okuş üçün iştirak tapıp bilýänsiz. Bu dopamin desek bolady. Şunu kim birör näseden halasmýar, kimdendirmi ýa-ki mental saglykyny saklap durup bilişine özü ýetedimi? Okuşyň stabil. Şu ýaly sowalym köpçülik jogap izleýän sowal. Doğrusunu aýdýan bolsak, men iştirakdan mä närseden alaman. Meselem ýeňgiliklerde biron bir adam ýeňgi нәрсе keşfetkenini görsem ýa biron bir adam ýutukka erişken bolsa we demek dünýämiz biron bir ýükseklikke erişken bolsa hemmesinden iştirak alaman we ki en ýokary iştirak beradigan нәрсе bu ata-anam, ailem. Näçün dese, men bäzi wagtda okasym gelmeýän kaladan wagtlar bolady. Kynçylyk we keyin täýärlaniş wagtlary bolady, stres. Şundi wagtda ata-anam kollap-kuwatlydy. Ata-anam ýary wagty okuşyma karşı umuman bolmalylar. Men şu hareket etişimi halydylar we men köp iştirakym ata-anam bolar. Hop, hazır asasy iştirak we iştirakny ata-anamdan alaman dediniz. Lekin şöl bizäne Hankada ýa-ki Özbekistanda şundi aileler bolarşy mümkinki olaryň balalary, ferzendleri okuşa iştiyaky bar, lekin ata-analary onu istemedi. Meselem bularam özüni halatynyň çykyp getip Ali okuw ýurtlarynam ýa özüni hayatda özüni onu tapyp biledimi ýa-ki ata-anasy bäribir rol oýnadymy olaryň arkasynda meselem ilim bilen tartyp kalaşa? Anladım. Açıklandı halat doğrusu ferzendini okuşuna karşı boluş ve onun iştiyaklaryny sındırıp koyuş. Şundi wagtda bolady. Bäzi bir okulçylar ya balla okuşa bolan iştiyaky bar, lekin ata-anasy sebäpli iştiyaky ölüp başlagan. Şundi wagtda men ilajy barça ata-analara aýtışym gerek. Ferzendinin naw fan iştiyaky bar, naw saha iştiyaky bar. Onu ilajy barça ona däldab bolup ona işanç bildiriş gerek. Eğer ata-anasy şundi bolsa, okulçyny meselem bir insany ilajy barça ata-anasyna düşündirip, u sahada u muvaffakiyete erişişini we işanç bildirişlerini ýaxşylap düşündirip bilse we özüni hareketini ata-anasy eldinde gözse, hareket etse ata-anasyny belkim fikirleri özgerişi mümkin. Keyin kanunlaryny sıkyp durupdy, meselem stipendiýalar, çet el universitetlerine grantlar, çet el universitetlerine barış evvel arzu ededim. Hazır hemme kabul edilip durupdy. Belkim şundi rivajlanyşlaram şundi ata-analaryň özgerişini alyp geler. Ferzendini çet el universitetlerine granta girgenini görse ýa başga bir addi ferzendleriň aileleri top universitetlere grant tutkanyny görse, mündej fikirinden kaýtyp balasyna ýene işanç bildirişi mümkin. Şöyle bir aýtyp ötdiňiz. Ata-analaryň fikirini ustalarym özgertirişi mümkin. Şu hazır Özbekistanda pedagogika rivajlanyşy, ustazlaryň mutaxassis ustazlaryň ýetişip çykyşy käsidir aksap kalan boluşy mümkin, lekin bunu dogulaş gerek. Ki şu ýani tälim sahasynda ustazlara bolan hurmatni, ulara bolan muhabbetini we ulara hemme ihtiýaçlaryny koplap berişdigini täminleş gerek-de. Şonuň üçin tälim sahasynda şu auditoriýa baglyp niçik bir özgertiriş getiriş haklarys? Ýaxşy sowal. Men köprak jogap berişe giretemen. Iki däne özümme maslahat beradigan ýolum bar. Birinçisi bu hemme mekteplerde değerli Özbekistan'da iki fenni çukur ve kreativ fikirliğin ustazlar tamamını okutuluşunu halyman. Bu edebiyat bilen tälim. Näçün dese bizäni wetene bolan muhabbetimizni we tälim we her bir fäne bolan muhabbetimizni şu iki fän aşyrady. Bize edebiyat we taryhny öwrensek, meselem jemgyýetimizni ötmüşine nezar garatsak, bizden niçik büyük şahslar ötkenligi, ol Özbekistanly meselem niçik rivajlantyryp berýänligine havas etip bizlere üçüncü Renesans döwrüni kuruşumuz gerek. Eğer ma usul berleýände birinçi usulum edebiyat bilen tarih fänini okutuşçularyny tanlap algan wagtda kreativ we ýaxşy fikirli ustazdan tanlap alşymyz gerek. Meselem fakat 4 ýyl institutda okup gelýän ustazlar emas, belkim
okuwçylaryň özüni fännine bolan muhabbatini aşyryş boýunça kreativ fikirler, turly xil ýollarny işleteden ustazlardan tapşymyz gerek. Ikinci näme usul, meni fikrim bu bize ustazlara bolan muhabbetini aşyryp bilmesek, tälime bolan muhabbetden aşyryp bilmeýiz. İçtimai tarmaklarda amma etibaryna okuwçy tomanyna kelteklengen videolar köp çykady. Şunday videolarny bize ammalaşdyrmasylygymyz gerek. Näçin dese, okuwçy şunday videolaryny görüş arkaly ustazyma maddi ýardam ekenku we ustazym kelteklese ata-anam aýtaman ýa-ki şunday kanun hadymlary gelip buna jerime salady ýa hattoki kamak jazasyna çekişi mümkin. Bu da meçenelli halat doğrusu. Näçin dese ustaza bolan etibaryny bize çelli kuý derejeye düşürüp barar ekenmiz. Cemiýetimizden rowajlanmaslygy we okuwçylaryny demek ilim fäne bolan kızykşy ýokalyp barady. Keyin bir Lee Kuan Yew'ny bir gepini eýsem ötüş gerek. Singapur näsi. Cemiýetni rowajlanganlygyny bilişde bir usuly bu okuwçylaryň aýlyk maşy we ona karatylan etibar berýän. Şuň üçin meni ikinci fikrim okuwçylaryň aýnan okuwçyny keltekleýän ammalaşdyryş emas, belki onu ata-anasy käbi ona mehir berip, ona ilim fän tamamlama ýardam berýärligini ular mätlerçe hareket etdirýär, näde duranyny gösterip berişimiz gerek. Hop. Keyin Özbekistanda tälim bar bize. Şu tälim sahasynda meselem mekdepgacha tälim bar, mektep tälim keyin oliy tälim bar. Şöde mekdepgacha we mektepni keyin mektep bilen oliy tälimni özara birleşdirip duradigan kandaýdyr bir bize jemgyýetler kurşymyz gerekdirki, şular okup duran okuwçylaryny meselem köpsini göremiz, mektep bitiräden umumy oliy tälim okşa tapşyrmaýdy-da. Şu özüne hunar, kesip hunar terlep keyin işet kesedi. Lekin oliy okuw ýurtuna tapşyryp şo girse, özüne derejesinden balandrak bolady. Özüne faýda bolady-da. Şunu mektepler bilen oliy tälimin arasynda kandaýdyr bir ugulaşdyrujy, ikisini baglap durujy köprükler gerek-de bolýasmy ýa ulan okuwçynyň özü izem tapyş gerekmi ýa döwlet özü şunday imkaniýetler ýaratyp berip, okuwçylar mektep bitirişi bilen ýa bitirmesinden elde institutlar bilen hem hamkarlyk işlerini alyp baryp, turly ýyl dahalar bilen bularny okuşa ýene kızykşy artdyryşy mümkin. Şuning üçin karhana, jemgyýetler gerek de bolýas. Ýaxşy fikir. Näçin dese, men maslahat berýän bolardım hemmesini bakça sistemasyndan başlaşdy. Esasen okuwçyny özü umumyň farzandyn balany terbiyesi bakçadan başlanady. Eğer bize ona bakça tälim sistemasynda ýeterliçe bilim bersek we tälime we okuşa bolan kızykşyny ýugatsak, bu hatda aly tälimeçe baraşy mümkin. Menimçe däwletniň özü ilacı barça mektepgacha tälim we mektep tälim ortasynda we aly tälim ortasynda köprüklerini kuruşlary gerek. Çünki bäzi bir okuwçylar mektepde mezurlykyny okup ötdi. Kaçan mektep bolady we kutulama diýen maksatda. Lekin bize bu fikirleşini ýokatyp, har bir okuwçyny aly tälime giriş nawsyny iştiýakyn aşyrşymyz gerek. Näçin dese, bäzi bizen döwlet ýetekçi kadrlar gerek. Mektepni bitirip sersan bolup ýürýän kadrlar gerekmi? Hop, zor suhbat bolup diýädim. Şu ýaşyňyzda ýetince görün kynçylyklaryňyzdan çykaran hulasalaryňyzdan top 3 tanesini bizen auditoriýamyza tapşyr etberseňiz näçe çykyp geçiş mümkin şunday kyn halatlar? Birincisi bu hiç kim ýardama gelmeydi. Hemmesini özlerimiz etişimiz gerek. Köpçülik öyleydi. Meni yanında hamma bolady. Kynçylyk wagtlarym yanında durady. Ve meni muvaffakiyete erişim yanında gelmegel yanında erişinçeme bolady. Lekin meni fikrimçe bäbi çok gyl insan ýalgyz bolady. Şuň üçin biröw maňa ýardama geledi ýa biröw meni şunday wagt näsede şunday halatyma alyp çykyp ýetedi dep hiç kaçan oýlamaslyk gerek.
Bize özlerimiz hareket etip, yalğız özlerimiz erişip, keyin başka insanlara yardım berişimiz gerek. Şöyle bir gep aýtyp geçsem bolam. Eee, men YouTube'da Atabek Mahkamovny podkastlaryny çok göremen-de şu aýtgan, hiç kimden yardım kütmäslik. Meselem, u sizni şunday halat bolganda, o kişiye girejek bolan, lekin onu apasy, äpkesi o kişiye girip onu apasy, Türkiýe fakat äpkesiniň kontraktyny töreşe pul ýetýän. O balasyna o kişi pul berip bilmeýänden kontraktyn törep. Keyin şu wagtda o düşünüp ýetjek. Sen çelle zor bolsaňam ýa sen çelle ýardama muhtaç bolsaňam, aileň bolamy, prezident bolamy, hiç kim sana ýardama gelmeýär diýende. Şu özbeklerden bir makal bar edi. Eşekni ýüküne ýengil kisen ýatak bolar diýen. Şundi arkanızda tirap turujy insan ýoklugyny özüňiz düşünüp tursaňyz, Hareket et. hareket etersiz. Albatta, o tamam siz. İkincisi bu hemişe aýlanyp birin sonunda koşuş gerek. Dogry, bize hareket etemiz, ilacı barça köprak pul tapyp ýakşy karýera etişe. Lekin hemişe aýla birin sonunda dep oýlaýmyn. Köpçülik öýledi, meni dostlarym ýa şunday bir insanlar ýanymda bolady dep, lekin fakat insanny muvaffakiyete erişmeýän wagtam, omadsiz wagtam, omadly wagtam ýanynda durujy Türkiýe ailesi. Aileden başka hiç kimden siz yardım kütmeýin we başkasy hakyky emes. Şuňuz. Eee, üçüncüsü sebr etiş. Sabır. Hemme näseye erişiş mümkin. Halasa adam tez, halasa sekin, lekin bize etişimiz gerek bolan näse bu sebr etiş we hareket etiş. Fakat sebr etiş bilen iş bitmeýdi. Bize maksat koydukmu ona hareket etmemiz gerek ve sabır etmemiz gerek. Sabırny tege sarık altın bolandy, sabır etip hareketine toxtatyp koymasligimiz gerek. Hop, sizge katta rahmat. Sen podcastymyza wagt ajratgaňyňyz üçin. Siz bilen judayam zor suhbat ötkezdik. Ýeňiz üçin rahmat. Sag bolun.